Salam mehribanlar. Men şonki videomda size türkmen köjeme naqşynyň tikilişini görkezmekçi. Köjeme naqşy bilen biziň gelin gaýdylarymyz öz göýneklerini, ýakalaryny, ýeňlerini, gapdal tikinlerini, eteklerini bezäpdirler. Köjeme naqşy bilen hatda türkmen milli joraplaryny da bezäpdirler. Şular ýaly köjeme usully ilki örlen joraby, gara, gyzyl sapaklar bilen örlen joraby ak, sary renkler bilen bezäpdirler. Şu jorap köjeme usully bezelen. Görşüňiz ýaly gyzyl gara sapaklar bilen örlen, ak, sary, ýaşyl sapaklar bilen bezelen. Köjeme usulyna bezelen. Köjeme naqşyny tikmekli üçin bize esasan näme gerek? Biziň esasy matamyz, mataň aşagyny 2 gat ýene-de ýokarak mata tutmaly. Eger mataňyz galyňrak bolsa, onu 1 gat tutsaňyzam bolýar. Şu şekilde. Ýokarak bolsa, onu 2 gat tutmaly bolýaňyz. Mataňyzy esasy mata kökläp çykmaly merkidip. Ine şu şekilde köklemeli. Ýel atma diýaly. Soňra naqşlarymyza başlaýbermeli. Esasan bize köjeme naqşyny başlamaklyk üçin bize näme gerek? Biziň sapaklamamyz gerek. Sapaklar ýüpek sapak bolmaly. Ine şular ýaly ýüpek sapaklar köjeme naqşyny tikmeklikde ulanýan sapaklar. Sapaklarymyzy işmeli. Biz sapagymyzy gerekli uzunlukda alýas. 3 gatyndan 3 gat sapag alýas. Takla ver arkaya. Aňyrak tut. Sapagyň toguny göre barlaýas. Aşaklygyna işmeli. Her sapagy aýratyn. Aşaklygyna işýär. Hersini aýratyn işdik. 4 sapar aşaklygyna tow berip, häzir bolsa 3-ünden bile tutýas, ýokarlygyna 4 sapar tow berýäs. Biziň tapagymyz taýyn. Elimiz bilen tapagy tekizleýäs. Tapagymyz tikmekligi taýyn. Tapagy iňämize tapdyk, taýýarlap goýaly. Inni geli we ruçkan kömegi bilen gerekli naqşlarymyzy çyzýas. Şo naqşlaryň üstünden bolsa köjeme usuly bilen tikibermeli. Köjeme naqşyny tikmeklik asla kynýar. Şonuň üçin häzir görşüňiz ýaly men çyzdym. Häzir ýene bir kisansyny çyzyp size görkezmekçi. Şo çyzylan şekiliň üstünden köjeme usuly bilen tikibermeli. Şular ýaly naqşlarymyzy çyzdýas. Şu şekilde. We şu naqşlaryň çyzylan naqşyň üstü bilen köjeme usulyny tikiberýär.
Tar sapam alım. Ini esasen bizine yer koyarsa şeyle çıdıp. Şu çıdığı etmeklik bize hükman. Naşın gönülüğünü naşın gönülüğünü saklamak için bize esası şu çıdığı etmeklik bize hükman. Naşın aşağından, isleseniz yukarısından çıdığı bize yürütmeli. Çıdığı ne hil yürütüyor? Kucuma usulüne tiksenem olya. Şoloriyal şekilli yönü yürmeme usulüne tiksenem olya. Ne görkötüşüm yal ingen çıkardık şu çıdığın üstünden. Şu şekilli. Yürmemen yukarılığını etsen hasim tapanğıda tağşitlar. Hedir men size görködüyüm. Yukarılığını yürme. Aşağıdan yukarı görme. Şonu siz sapanğız tağşitlarsınız. Ne görkötüşüm yali. Şeyle çıdığın üstünden alyanız. Tehel versinden çıkarıp şu çıdığı idarlak gitmeli. Aşağıdan yukarı gitsen sapanğıda tağşitlamakla size kömek olar. Tikip oturkanız çekmecek olun. Matağınız yığırılmaz yani. Şeydim naşının çıdığını edip çıkmalı. Ne buna yürmeme usulü değil ya. Ne kucuma usulüne de etseniz böyle bu şekilde. Eğer onu görködüyün. İngen çıkaryan. İngen çıdıktan çıkardım. Ne şu çıdık boyunca kucak gitmeli. Halkacık yasayat. Ne şeyle usulü. Halka yasallı. Şu halkanın içinden ingen dinciyaz. Tehel azırak yerdenim çıkarıyaz. Şunu kucama usulü değil ya. Halkacık olup tikilip gidiyor. Görüşümü deyali. Tikip bariyar kanız. Çekmeyecek bolun. Qoğuşağım etmeyecek bolun. Halkalarını dengizsin. Yine içinden sancıyaz, fehela yerden çıkarıyaz, görüşümü deyali. Şu şekilde nağışları, ağır nağışlar çıdın, yengil nağışlar çıdın, şu çıdan nağışlarını da idarlak gidivermeli. Eğer men size görködüyün, ingen aşak geçirip şu nağışı edilşini. Nemi çekdim ya. Halkacık birinci halkanı yasayaz. Halkanın arasından. Men şu at 3 katından içtim sapağı. Eğer siz yoğunrak isleseniz 4 katından hem içiriliyiniz. Onu sizin naşınız azıcık yoğunrak olur. Onun ziyanı yok. Her kim bir hil naş halaya.
şeydi çıdılan naşyň üstünden halka ýydarlap gidibermeli. Soraklaryňyz bolsa mehribanlar kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Soraklaryňyza jogap bermäge mydam aşat. Şekilli görüşüňiz ýaly. Bizim türkmenlerimizde naşlaryň hersiniň atlary da bar. Şu naşy Taylan nili. Taylan naşy diýilýär. Taylan'ın çünküne gelip beýleligine öwriyet düýbünden sançyak bärligini öwrüp dört burçluk ýata bermeli. Videomyň soňunda men bir näçe suratlary size goýjak. Türkmen ýakalarynyň pauza basyp özüňizden nusga hökmünde alyp bilersiňiz. Türkmen köýneklarynyň dürli ýerlerine köjeme naşyny ulanyp bolýar. Haýar alynan köýnekler hem köjeme naşy bilen bezep bolýar. Köjeme naşyny etmekle kynýar. Şekilli bir tarafına yoğurmalı. Şu Taylan naşyny taýýar alynan köýneklaryň koftalyň, bluzkalyň ýeňlerine hem ulanýarlar. Gatydan görnýär. Taylan naşy esasan diňe ak renkde edilýär. Däp bolup öňden gelýän däp bolşyna görä Taylan diňe ak renk ulanylýar. Bilmedim näme üçin. Ýöne şu Taylan salynanda ak renk ulanylýar. Näme aşak geçirýär. Ne şu şekilli köjeme naşyny edibermeli. Şu çekilen naşlary ýydarlap köjeme naşy boýunça tikibermeli. Şunuň bilen videomy gutarýan mehribanlar, inniki videomda görüşýänçe hoşta bolun.